Sorakowa döredi näme üçin bular interneti gadagan edediler? Näme sebäpden siz çagalary internetden uzaklaşdyrýaňyz? Özüňizlerem aýdýan ekeniňiz ýutuba girme ýene nämeye girme ýene nämeye girme diýip. Näme sebäpden siz biziň çagalary muň ýaly jahyllaşdyryp otyrsyňyz? Dogry sorag soradyňyz Leýla hanym. Ondan soňam ýaňky çagalary gorkuzyp duran polisiýalar bar-a. Şular özümiziň içimizden çykan adamlar. Şulary tanyşym ýa garyndaşym diýip öýümiziň töründe iýdirip-içirip goýratan adamlarymyz. O, yzyndanam gidibem biziň çagalarymyzy gorkuzýar şular. Gördüňizmi ildeşler, tanyşlaryňyzyň edip ýören işlerini? O öýüňiziň töründe oturyp iýdirip-içirýäňiz, tanyşym bar diýip, olaram ene şuň ýaly edip çagalaryňyzy gorkuzýar. A siz bolsa ildeşler, arzuw-arman edýäňiz, çagam bilimli bolsun, okuwly bolsun diýip, ýaňky ruhly etjek bolup, ýetişdirjek bolup jan edesiz. A bularam bir ýandan gorkuzyp dur. Bilim alyp bilenmi korkak çagalar? Hiç haçanam alyp bilmidi. Ene-atalar sizem aýdýaňyz, adamlaryň çagasy bela ýaly, biziňkiler agzyny açyp oturar diýip. A siziň garyndaşyňyz, tanşyňyz öýüňiziň töründe iýdirip-içirip otaranyňyz gorkuzyp duran-a siziň çagaňyzy. E, ýoguna ýanmaly munuň ýaly tanyşlar kime gerek?